Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne hususy telekeşlik ulgamyny maksady ukunlyk hemde netijeli işleri alınıp barlýar. Şoň netijesinde Mary welaýatyna bar bolan hususy kärhanlarda ýokary hili demir turby we demir önümlerini öndürmekde uly işler durmuşa geçirilýär. Mary welaýatynyň Mary trawynyň çägine ýerleşýän Türkmenistanyň Senegaçlar we Telekeçiler birleşmesiniň agzasy bolan Halal dogany hususy kärhanasynyň demir turby we demir önümlerini öndürýän bu hususy kärhanada dünýäniň ösen döwletleriniň ýokary tehnologiýaly enjamlary oturdulypdyr. Bu bolsa işleri sazlaşykly gurnamak hemde ýokary hili önümleri öndürmäge giň mümkinçilik berýär. Bu döwlet enjamlaryň işini bolsa häzirki zamanyň kemil tehnologiýasynyň baş çykarýan hünärmenleri alyp barýarlar. Häzirki wagtda bu ýerde guruluşy gurnama işlerine giňden ulanylýan uzunlygy 6 metr, diametri 15 mm-den 89 mm çenli bolan demir turbalar hemde beýleki demir önümleri öndürilýär. Bu demir turbalarynyň hemde demir önümleriniň esasy aýratynlygy ýurdumyzyň ähli welaýatlaryna gurulýan ýylydyşganlary az wagtda hemde şalty ýagdaýda gurmagy aýratyn mümkinçiligi bardyr. Bu kärhananyň az bir işgärleri ýurdumyzyň telekeçilik ulgamyny östirip, işegur telekeçilemediň göldegli zähmet çekmekleri üçin giň şertleri döredip berýän gahrman arkadamyda hemde hormatly prezident boly arkadaly gahrman serdarmyda tüý sürekden çykýan alkyş sözlerini beýan edýärler.